Salam kadırlı vatandaşlar, salam ahriban illeşler. Ine bugün biz şu gelin gıylamız bilen yine bir sapar gepleşik etmekçi. Bugünkü gepleşigimizde bizim Ayjahan katnaşar, bizim vatandaşımız. Salam Ayjahan. Salam Ole Çarina, salam Tehraul, salam edil vatandaşlar. Awa Geçenki. hemen bizim gepleşigimizde Tehraul katnaşar. Salam Tehra. Benim hoş geldin. Salamu aleyküm vatandaşlar. Salam Ola, salam Ayjahan. Salam Tehra. Salam anna bugünkü gepleşigimizde biz enelere, gelin gıylara yani çağatından ayrı düşen zenanlara bağışlamakçı gepleşigimizin adı hem şular ýaly yani ene bilen çağanın ayrılığı bir kulpsuz zımnanır diýede. Ene gepleşigimizin adı şular ýalyrak bolar. Bizim ine görüşimiz ýaly bilişimiz ýaly Türkmenistandan çykyp gaýdan gelin gyýlar çağa çogalaryny taşlap gaýdan gelin gyýlaryň sany bulan hetdi hasaby ýok. Bularyň aňyrsy bersi ýok. Şol sebäpli biz şu aýal gyýlamyzyň günnelik başdan geçirýän günnelik ajylary, göz ýaşlary bularyň çağatyndan aýra düşüp başga ýurtlarda talabançylyk edip ýürüşi, günnelik edýän hyzmatlary, bularyň edýän hyzmatlaryny näçe pul berseňem az, sebäbi ol zähmetler pul bilen ölçenip boljak zähmet däl. Şol barada birazjyk gurrun edeliň gelin gyýlar. Birinji sözümizi biz Ayjahana bereliň. Ayjahan, seninle şu barada näme aýtmakçy, haçanrak çykyp gaýtdyň watandan, çağalaňy küýseýänsiň elbetde. Şul barada hem edýän, ýagny biziň öz gelin gyýlamyzdan başdan geçirýän zatlaryny Türkiýede bolsun, başga ýurtlarda bolsun, şu zatlar barada da birazjyk bir gurrun beräýsen hem öz başyňdan geçenleri. Başysyny aýdyp ber Ayjahan. Edil vatandaşlar, ne şu men özüm hakda aýtsam, şu Türkiýe gelenime şu ýakynda 3 ýyl dolýada. Şu çağlamy, aktyklamy goýup ştaýa mejburan geldim, ýoksam özümiň ýokary bilimim bar. Türkmenistanda işläp ýördüm. Ýöne hiç diňe çäreden çäre kowlaýarlar. Hiç ýyl o taýda işläp bolan şu sebäple men işimi taşlap ştaýyp geldim. Mejburan ştaýyp gelýäsem, mysal üçin Türkmenistanyň aýal gyzlary esasam ştaýda gatken Türkiýede. Erkekler az diýsem boljak. Sebäbi aýal gyz hökman çağalaryny terbiýelemek, olary horzar etmen, ýidirip, içirip, östürmek, Allah'tas bilen ýaşaýda ömrüne. Şo sebäple şu ýere geldik. Berde bir gowy gün ýok da hemmämize de bara biriniň minnetini çekip ýaşamaly, biriniň şu öý işlerini etmeli. Şu zatlar biz öz ýurdumyzda da edibilýärse. Gaty dogry. Olya diýjek bolýanym şu öz ýurdumyzda da etip bolýar şu zatlary. Ýönenem üçin bize hiç ýyl mümkinçilik ýok. Gaty dogry. Ýokary bilimli bol, sen orta bilimli bol. Sen näçe işleseňem şu zordan çöregiň tapýan, edil şu wagtana bilýäňiz hemmämiz habarly. Bir meşok un aljak bolsaň, daşy şoňa ýetenok da aýlygyňam. Şu sebäpli gelýärlerinden şu taýda näçe ýyldan bäri işläp gören aýal gyzlarymyz bar. Şolaryň mysal üçin 10 ýyl, 12 ýyl işläp gören gelin gyzlarymyz bar. Şolar näme üçin mejburan gelýärler şu taýyp. Ýoksam çağaçyklar o taýda ejelerine zar, çağa terbiýesini berip bilenok, çağalaryna hiç ýyly terbiýe berip bilenok, çağa ene mehrini alman ulolan çağalar
nähilek olur, ol hiç ýyly gözeňe gelenok. Olaryň ertiri. Olary mysal üçin sen irden olary okuwur odýan. Eşiklerini ütükläpjek. Soňam okuwdan gelýär, idirýän, içirýän. Şo zatlary edip bilmän oturan çağalaryna şeýle hyzmatlary edip bilmän oturan enelerimiz gaty kyn. Bu ýagdaý, bu zatlary öz ýurdumyzda da edip bolýar. Men diýjek bolýanym, şu zatlara dur diýeliňini, şu haramlyklary özümüz ýok edeliň. Mysal üçin özümüz şolara dur diýeliň, özümüz gideliň. Her kim öz ýurduna çalışsyn. Mysal üçin öňkü Soýuz respublikalary barna. Mysal üçin Kazakstan alýasa, bärde ýöne Özbegistandan bar, Azerbaýjandan bar, Gruziýadan bar, aýallar men kän duşdum da ýöne diňe Kazakstandan ýok. Näme üçin Kazakstandan ýok diýip pikir etseň, Kazakstanda iş köp. Aýal gyzlarymyz üçin hem iş köp, erkeklerimiz üçin hem iş köp. Men özüm ştaýda Bodrumda çalışýan, işleýän, ştaýda Kazak dolarlarymyzy gelip ştaýy dinç almany gelýärler. Bize arada şeýle bir ýagdaý bolup da olýar saňa diýsem, 6 sana Kazak aýal maşgalasy gelip dinç alyp gitdiler ştaýy bara. Özüm şoňa namys etdim, mara biz sen nereden? Men Türkmenistandan. Sen nereden? Men Kazakstandan. Biz näme üçin şonu etip bilemizok? Biz Türkmen aýal gyzlary şoňa münasip dämi? Dinç almamyza. Biz haçan dinç almaly mysal üçin? Gaty dogry. Şolar bize gaty geň aldy. Gaty geň gördü bara Türkmenistan. Bilýäs Türkmenistany eşitýäs eýle beýle. Diýip bara men şolaryň ýanyna özüm gaty utandym bara. Özüm şeýdip biriniň öýüniň işini etip ýörenme özüm gaty namys etdim. Hakyky dogry. Türkmenistanda hyzmat etjek bolsak, şu ýerde bir garra seretjek bolsak, näme garry ýokmy Türkmenistanda? Ya bir invalid çağa seretjek bolsak, Türkmenistanyň invalidi azmy? Ya şu ýerde seretjek bolsak çağa azmy? Şu taýda öz ýurdumyzda şu çağalara, şu garrylara, şu invalidlere seredip işläp ýörseň hem bolýar, dogry dämi? Şu ýerde Dogry. Bu öz öýüň ýanragyna, öz raýonyňda, öz owaňda şolar iş gitmi? O tapyp etse bolardy. Näçe taşlap gitmeli, dogry dämi? Dogry diýen. Ine men özüm 3 ýyl boldy diýen, şuňa dara iň az men pikir edýän özüm az bolup durmaňa diýen başga aýa dolanmady göremiz bar, olar 8 ýyl, 10 ýyl iň keminne şoňalap çağçyklaryny görüp bilen okda bilýärmi? Şu derejede gynanyp işleýärler bärde. Ýene ýankyýaly mysal üçin Kazakstandan gelen aýal gyzlar bize bir hili göz bilen seretýärler-de mysal üçin. Men şolaryň ýanyna gaty utandym diýene. Dogry. Şoňaly bize de döwletimiz şoňalak iş ýerlerini açyp şeýdip aýal gyzlama kötürmesin, çağlarından ayrı yatmasın, birinin hizmetini etmesin, koy Türkmenistan'ın hizmetini etsin deyip alat etseler nähili oňatdurdy. Ya o bu nemede Türkmenistan hakimiyetinin, Türkmenistan döwletiniň gurulan sistemasy ýalňyş. Şol sistema ýalňyşlygy sebäpli iş yerleri bilen halky üpçün edip bilen ok, barja yerlerim sakraşen edip işten çykarýar. Sebäbi bu sistemada finans diýilen zat aýlanyp durmaly sistemada. Dogry ýerine ýetirilenine şol pul meselesi, pul näçe meçberine bolsa da aýlanyp durmaly. Sistemaň içinde durmasyzdan aýlanyp durmaly. Şol işgärler aýlygynyň wagtyny almaly. Bular ýaly banklaryň öňüne giýjegini matraslap, pastellap ýatyp daňdan gelip oçura durup olar ýaldat bolmagy haky ýok. Bolmalym däl. Şol sistema dogry işlänne aylyk günlük ýeterlik bolmaly. Ýankyýaly her bir iş yerleri bilen her bir adam üpçün edilmeli. Şoňa görä da aylyk ýöremeli. Ene şolar ýaly sistema dogry gurulanmasa, biziň öz ýurdumyzda da şo ýanky aýdyşym ýaly invalidleram ýeterlik, garlaram ýeterlik, çağa dogurlayan çağalaram ýeterlik. Ene atasy
işe gidiyen olsa çağasına seretmeye bir eneke hükman gerek de. O sacık yaşını, çağlar bağını gidiyençe bir 2-3 yaşayança hükman eneke gerek. Ana olara da aylık tölep şey edip bolardı, doğru değil mi? Hawa, doğru şu diyene şu yurdun daşına getbiren 2 milyon halkımız yurdun içine işlen olanını yurdun içine nähil girdece derdi. Hakiki. Hakiki. Ondan Nähil girdece olurdu. Ama şurada yine biri bir de gelip boşuldu. Aramada adını iPhone nip yadalı. Kimdiğini bilecekler. Salam, iyileşimi. Kime mordan? Telefon yapılamayın diye. Mikrofon öçürkli öýdän. Aýjahan gelince bir zat we bizim prezidentimiz diktator da, bizim prezidentimiz biz onu saýlamadyk. Ýöne onun aňy düşünjesi ýok, bu zatlara düşüner ýaly, şuňa zatlar gerekdigini sebäbi men şeýle düşünýän bu adam hiç haçan nähildin bir ýaly ene ya doğun ya garyndaş mehrini görmedik adam bolmany sebäbi öz halkyna şey dip seredýän prezident siz diýdiňiz-de mysal üçin Kazakystan diýdiňiz, Özbekistan we Azerbaýjan we her bir ýurtdyň ol ýurtlaryň prezidentleri bir derejede dogry emaýsam diktatorlar hem bütün Orta Aziýa şeýle ýöne nähildin diktatorski rejimiň bir nemesi bar. To есть procent diýilne biziň käseredende olar haçaby öz nemelerini öz halkyna mümkinçilik berýär. Başga ýurtlara işlemäge gitmek, gezmäge gitmek, öz çağlaryny bilen görüşmek, maşgalar bilen ýaşamak ya göçmek. Ýöne biziň hiç şuňa zady mümkinçilik beren ok. Hiç. Siziň aýdyşyňyz ýaly maňa näçe adamlar ýazdylar öz maşgalarynyň 5 ýyl, 8 ýyl, 10 ýyl aýry ýaşap ýörler başga ýurtlarda. Ol nähil bolýar? Eger bütün dünýäde şu kanun boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň kanunu zaten seresen çağa ene asasy aýrylanan bolsa ol hükmen enesinem asasyny görmeli. Ayda bir gezek minimum. Olsa 10 ýyl, 5 ýyl, 1 ýyl görmeýe çağalar. Olar näme iýerler, näme içýärler, temperaturasy galanda olary kim derman berýär? Bir urdy ýenişdi diýeli köçede. Olar kim gujoklap aglandy, gujoklap bağlajygym näme aglama ertir oň en atasy bilen gürleşerin diye kim? Hiç kim. Mene dogry emassam düşünemok. Näme üçin bu adam şeýle bir sowuk ýüregi daşdan hiç bir pikir edenok öz halky barada. Söýenok öz halkyny. Men üçin ören geňde näme üçin beýdýän? Dogry emassam. Bu baştan ayak belli zaten bu adamın halk için gelmediği, halkın aladasyny etmek için gelmediği görünüp dur. Näme için gelendigini biz özümüz gowulýar. Onu aýdyp oturup hökmanam däl aýdyp oturmak ýöne halk için, halkyň gelecegi için, gelecek nesil için, şularyň gowy gelecegi için gelmediği görünüp dur. Hakykatdan ine oturýan, pikir edýän de bizine aýal maşgala biz ene de hemmemize molin. Şol pikir edýän çağamdan bir gün aýrylsam ya aýdaly bir aýal aýry ýaşasaňam eýem killan bir hili ütgän ýalak bolýar da günnelik pikiriň günneligim däl her sagatda her minutda pikiriň şu çağalaňda bolýar da işte bolsaňam mene şeýle. Şu näme bistika yattymyka, yatmadymyka, üşüýärmika, ya yaranokmyka, ya gowmyka, şu kelläňde diňe şu pikirler aýlanyp durýar da ene bolsaň.
Bu meni bizi dinleyen enelerin hemmesi şu zatları baştan geçirýär diýip men şonu 100% aýdyljak da şol özüň iman garaşyp şu ine ýaňça bolan wakany aýdyp bereýin, şu bir ýarym sagat menen bolan waka şu öz garnaşlamyň biri bir zatçyk bişirip getiripdir da sırniçki diýilýär, sırniçki nemeden bişirilýär? Syrdan. Pendirden. Hawa tegelecek gidecek neme sırniçki. Şonu bişirip getiripdir 5-6 sancak iýseňiz diýip dadyrmaga. Onuň meňem gyýdym sapagyny okap otyrdy, on çykýança çykandan ýer diýip goýdum, şoň içinden birjigini bir sancagyny alyp ýesim geldi bolyn iyi bilmän goýdum men şonu. Şo çagy isinip. Pikirdiňmi enaň duýgusy başgaça bolýar. Erkekleňki bilen deň bolan ok. Şonu in gowzady iýdirjek bolýan çagaňy, in gowzady giydirjek bolýan. Şu diýsin men iýmäý men oňaryn diýende näme bolaýsyn, süýdüjik bolsun, ýa köküjik bolsun, şonu çagama dik goýýan. Ondan men şu Türkdäki ýa başga ýurtda oturan aýal gyzlaňa şu Amerikada da kän şolay aýal gyzlar çagasy hakda nähiller ala diýendir giýje günnüz pikiri çagalaryny gunnoglu çagalaryny goýup gaýdan aýallar bar, gelinler bar. Gunnogdaky çagalaryny 5-6 aýlyk çagasyny. Bu ýerde bir gelin bar. 2 çagasyny 6 aýlykka goýup gaýdan 2 çagasyny. Bolin giýje günnüz aglya, giýje günnüz ýassykda, giýje ýassyga ýüzüni berýärde aglya ertiri çen aglap çykýan ýa. Çagalamy görülemok. Çagalar ulolly ýam ikimala geldi, mektebe gidip başlady. Men henidem çagalamy göremok diýip aglya. Çagalar 7 ýaşap gitdi-de, mektebe baryp başladylar diýe men henidem göremok diýip aglya. Bu näme diýmek bu? Bu nähil durmuş beýle, bu durmuş boldy bu. Bu nähil durmuş hiç aklym çatanokda bolýan zatlara. Bir haýsy gaçyna çennetin öz çagaňy görmän şey dip ulolýar çagalar şey görmän kapdalla ulolýarlar da olaň ne toýuny görebilýärler, ne enesiniň, atasynyň, ýa garnaşlarynyň ýasyny görebilýärler bular. Bir çagasyny öýlendirende telefon arkaly şu neme bilen Skype arkaly toýuny görenler amma toýuny şey dip görýärler. Çagalaryň öz radnoy çagalarynyň toýlaryny şu video arkaly görýärler, ene atalar gidip bilmän. Bu nähil dünýä boldy bu? Bu nähil dünýä? Men şoňa düşünemok. Olya, sözüňi böleýin, bir ýeke jamyntaş taýdan ara. Şu mardan öz gatnaşan joramma da şu 1 ýaşyny oýdy, 1 ýaşyny. 1 ýaşyny çagasyny taşlap taýyp geldi, bilýärmi? Onu ärim içegen äri ýene de 4 çagasy bar. 5-nji çagasam şu 1 ýaşyna kaç taýyp geldi şu. Onu ärne şumat ağlaya da oň bilen telefonna gürleşýän ölen ağlaya da şu kizikke çagam näde kaýt ulolýam ka ärim şey diýem ka sereden okun ka ýüregi öýüne ölen işläp hiç nemem ýok diýär-de, işläp bilemok diýär-de. 5 çagany ekleme üçin şu taýyp geldi, 1 ýaşly çagagyny şu taýyp taşlap şey geldi da bilýärmi? Şu adam ağlýar şu gelin. Şu taýda men bir zat aýdyn. Gaty dogry zatlar aýdýan hakykatdan men inanýan. Sebäbi her birimiziň şu zatlar başymyzdan geçýärde. Oturup pikir edýäňde näme üçin ine uzaklygyň der döküp işleýän maňlaý deriňi döküp gazanýan olin ýaşam gidip barýar, görýän, bakýan, eýýäm epesli de ýaşamyzdan olin men diýen bu durmuşyň ödýürini haçan görmeli biz diýen. Haçan bu enatalar, haçan durmuşyň bu ödýürini görmeli. Şey dip işläp, garrap, iň soňunda görýän näme sen bu dünýede? Aslında bu dünýä näme üçin geldim käm diýdirýär, käm ahal. Şu bolýan situasiýalar badaşdy görekdäki. Şu zatlara pikir edip kelýän bir alyp çykyp bolan wagtda näme üçin şu gazananjy
Şunun oturup öz maşgalaňda bile çağılan bilen bile oturup iýip içip bolanok. Näme üçin bir ýerlerde enesi atasy ýaşamaly, der döküp gazanyp çağalarına iý bermeli. Şu çağlar aç bolmasyn, suwsuz hor bolmasyn, ýene bolmasyn ne. Bu ene diýlen ene çağatyny şeýdip başga ýurtlarda ene öz ýurduna taşlap öýden başga ýurtlarda şeýd şolar ýal aýratçylyk çekmek üçin dogurdymy çağalaryny. Şu soru gaty näme bir yüreğini paralayan soru da şu düşünseniz. Onun pikir ediyen näme üçin öz maşgalasyna bile bir hojalykda oturup bir saçak ýadyp hem çağalangan daşyna üýşürüp hem aýaly hem äri bile bir saçakda iýip içip şeýdip ýaşamalylar näme üçin? Onun bu bir şeýdip ulatdylar da ay bu Allahyň işidir, sabr edin. Ay näme Allah Taala şeýle edip ýaradypdyr bizi. O Allah Taalaň diýenden nemetmek bolmaz, çykmak bolmaz. Bu Allah Taalaň işidir diýip şo depemeden guýulup gulumda guýulup nemedilen şu wesiýetler mi näme bi wesiýetem diýjekler mene şu köne adamlaryň düşünjesi Allah Taalaň işidir bu diýip. Aslında serede oturýan Allah Taalaň işi däl bu. Näme diýe Hudaýa inansaňam inan bolyn öz eşejigini beripje düşo diýe. Allah Taalaň işi däl bu adamlaryň her beýrimeden işimiz bu. Bizim özümüz ýerden turmaly bilimiz berip uşap şu boluksuz hökümetiň garşysyna göreşmeli. Şonuň üçin hemme eneleri, gelin gyzlaryň hemmesini şu göreşe biz çağırýas. Goşulun göreşin, öz çağalaňyň bagty üçin göreşin. Öz çağalaňyň gelecek üçin göreşin. Öz çağalaňyň bilimli bolmak üçin göreşin. Bu haýsy haçan beýdip dowam etmelimisin. Enesi bir ýerde, çağalary başga ýerde ne tertip ba, ne düzgün ba, ne bilim ba, ne sowat ba, hiç zat ýok. Diňe şeýdip der döküp gazanyp çağalaryna uğradyp çağalarym diňe şopla iýip içýärler. Bilim de ýok, zat da ýok, tertibim, düzgünem, terbiýe hiç zat ýok. Şoň üçin her bir ene ata öz maşgalatyna bolmaly, öz çağalarynyň ýanyna bolmaly. Şul rejime garşym biz özümüzi göreşmeli. Gelin gyzlar, dinanlar hemmäňizi şu göreşe çağırýas. Goşulun gelin o ýan gaýtysynmaly öz çağalaňyň gelecegi üçin göreşin. Ne şeýlerek meniňe aýtjak zatlam her bir ene öz çağalar üçin göreşsin. Hoşçaklar. Doğru diýen. Doğru diýen olýa. Muňa hemme aýal gyzlar bolup göreşmegimiz gerek. Bu çüýrük sistema indi ýetjek derejesine ýetdi. Iň soňky duralga geldi da mundan aňyrda hiç ýerli ýol ýok. Hiç tarapa ýol ýok. Iň soňky geljek ýerine gelip ýetdinni. Ýuwaş halky açlyga getirdi. Halky öldürmäne, gyrmana getirdi. Iň soňky ýoluna geldim men pikirimçe bara. Mundan aňryk ýol ýok. Mundan diňe öňüne çykyp durmagymyz gerek biziň halk bolup. Bütün aýal gyzlar bolup göreşmegimiz gerek. Ýurdun daşyna getip beren aýal gyzlar hiç bir bilen gürleşeňde de bara şolaryň oňa durmuş ýok da rahat bir keýpine ýaştaýa öz rahatlygy bilen öz islegi bilen gelen hiç aýal maşgaly ýok ştaýda ne. Şoň üçin bütün aýal gyzlar bolup göreşmegimiz gerek bu zatlara. Dur diýmegimiz gerek. Mundan öň sen bilýän olýa. Mundan mysal üçin 90-njy ýyllardan öň hiç aýal gyzlar ýurtdaşyna çykyp şeýdip işläni barmydy? Ýokdy. Bir de eşdem ýokdy. Gaderli watandaşlar, mehriban illeşler, ne şu ýerde biziň ýene bir illeşimiz Güllogyn gelip goşuldy. Güllogyn salam size de. Hoş geldiňiz biziň. Salam. Bolýa salam gyzlar hemmäňize. Saman işläp, saman köp wagtdan bäri görüşmändik. Yüzüňizi gördüm, ören şat boldum. Salam size de.
Hoş geldiniz. Şu yakın gepleşimiz şu eneler hakkında da çağalarından ayrı düşüp eneler çağalarını yaş çağalarının İdinne Türkmenistan'a koyup kaydıp yani yanca bolan ya gunnoklu çağalarının bir yaşlıca çağalarının koyup kaydıp 5 yıllap 10 yıllap 15 yıllap görmedikler vardı. Bu zatları aytmak yaman ağır deriye. Benim için idil yaman şundan ağır zat, şundan ağır zulüm bardır öydü pikir edemok dünyada. Yine bilen çağasını ayırmak. Ayırmak, doğru. En bir ağır zulüm deyip hasap ediyen. Bunu ayıran hükümede de, yani hükümetin başına oturan adama da, şul adamın dünyada bir en ağır ceza iş eden mi olsa, şul adam edenler deyip ben hasap edip bilen. Doğru ediniz. Bunu biz aytmanda da her kim bileydi, men hazır bir zat aytacak. Şu tayda işlerini köp ayallar çağa bakıcılık ediyorlar. Temizlik yapıyorlar. Yine şu vakti şular şu işlen yerindeki adamların öz çağalarını nehili onları şunyalı beğendirecek olup onlar için her zat edeni görüp şunyalı bir kimsinye ayarlarımız onları yüzüne seredende gülüp serede tuvalete girip hıçkırıp ağlap çıkan ayarları öz gözüm bilen gördüm işlen yerimde şu uyum temizliğini yapan ayarlar yaşacık. Bir yaş, bir yarım yaşındaki çağacıklarını emizdirip duran çağalarını şu haysı bir ene emizdirip duran süydünü şu yere gelenden son göğüsleri çiğişip temperatur edip bana liçeniyen katlanan ayarlar oldu. Ağlap şu çağanın süydünü göğsünde alıp gelen ayarlar var. Şunun bir tanesi Çapa hastanede yakında yine dokumentlarda hem mesela var değil mi? Vefat eden marlı bir kızcağızımız adı, familyası, adresi hem 3 çağası kaldı kızım. 3 çağası kaldı. Şu çağacık adamsı ölenden son şu çağaları ekleyecek olup emizdirip duran çağasından taşlap gelip 2 yıldan sonra özemine kanser bilen, rak kesel bilen yok aldı. Ona menzeş neyme? Biz berde oturuyoruz ya, televizorda görüyoruz. Misal için Berdi Muhamedov aktıklarının elinden tutup o yüreğin nemelerini görkezyerler. Şimdi şu bir sorak var şu tayda. Berdi Muhamedov'un aktıkları çağaları çağadır. Bizimkiler neyme? Çağa değil mi? Şonan bir doğuran enedir. Onun özünün çağaları var. Neyim için ayarları düşünmüyorlar. İnha hazır yakında neyme? Öz gelinimiz bilen gurun ettik. Yeğenimin ayal bilen. Muğalım bir bol işleyeli vakti. Şunyalı bir kimsindim diye, o çıra vardım diye çağımın 4-5 aydan ve Neyme? Güllüğünün sesi gitti. Açlan telefon gelişmahal. Sesiniz gitti. Neyme? Hazır geldi mi sesim? O geliyor. O geliyor. Şu bir aydıptır. Eğer bir yıla çelle sen şu neymeni almasan, pasobiyanı almasan kıyıya deyiptir. Şimdi bir 9 ay daha boluptur. Gidin de şu pulumu alayım deyip neymeye giden varsa aydıptır. Neyim için her ay gelip almadınız diyen. Sonradan biz işleyiz diyen çağaların pasobiyası çağım yaş olsam işlemek zorunda ben. Sebep men çağalarımı İğmesi var, içmesi var. Öyle otursam ki mapul pasovyaya yetiyem bize diye. Son onda kursu ben size hat vereyim deyip veriptir. Banka göveriptir. Banka varsam diye o yerde bir kemsedildim diye. Neyme? Hat alan yerimde. İkincisem diye banka vardım diye bu buna koş ya diye. Bu buna yarım gün şu tayda sonunda ucu kıygırıp başladım diye. Bir yanızmış pulu yok mu ise var başlığın yanına var. Başlığın yanına varsa 9 ay almansınız yine 9 ay karışıp bilyaniz bankta pul yok deyipler. Buna
seredin ha bolyan zatlar. Yine şu tayda biz nira barsak yine nähil olsam sözümüzü geçirip bilyäs. Misal üçün daşar yurtta her kimem Amerika'da olsun, Germanya'da olsun, Kanada'da olsun barsan adam yalı gürleşen çayını, kofyanı berip oturup olmayacak zat yok. Mesela da onları koy veriyorlar. Yağdan kıl soğuran yağ. Neyim için biz öz yurdumuzda bizim ayal kızlarımız, adamlarımız kimsinmeli oluyorlar. Ben şuna hiç düşünüp bilemem. Atı doğru diyen, atı kimti diyorlar. Atı kim ödüne değişti pular. Ayal yerinde gören oklar. Şu her kimem doğuran şu ayalar. Şoların ecesi var ha. Yine cennet ecelerin ayağının aşağında değil. Şu gelin kızlar bizim gelecekki yaşacık kızlar gelecekki gelinimiz eceler mamalar. Gelinler hem şu çağalara özleri şunyalı kimsinip yürese o çağa o moral bilen, o ruh bilen nehli terbiye verip bilen. Sonra mina hazır çağalar en ata nämesin ya enesinin mährini alyan olsa atasınınkini alan yok, atasınınkini alyan olsa enesinki ya olmasa eğer hele ikisi bilecek gelime şu qarrıca enelerine atalarına koyup kaçtılar şu çağalar. Doğru, hakiki. Doğru. Hazır gün-günden kıyın. Hazır gün-günden kıyın. Nisip bolsa şu yankı banktaki oturan niyenine da şolağın tek nisip bolsa birem işleme soyordu. Birem işleme soruyor adamlar. Hiç haysa ine. Mülayim olmanı öğrenmeseler, adamlarla gepleşmeni, gurungeş olmanı öğrenmeseler, işlerinin boşarlar nisip bolsa. Aslında onların hemmesinin nämesini görmeli. Şu meni aydan täze Türkmenistan bolan wagtda ilk önce şu olar uju pul alıp öğrendi. Misal üçün şu nira barsaňız dom problem. Birinciden o bank işgärlerini bilen adamların nämesi olmalı der. Elektron döwlet bolan wagtda näme? Yuwaş o korrupsiýam gider öz özünden. O adamı barıp yüz tutmalı bolmaýan. Yüz tutan vaxtında onlar eline seret dura. Eğer misal için Turkiyada ben oturma iznimi uzaltmana koyverdim. Benim üyüme getirip kargodan işimi kakıp elime verip rospis alıp gittiler. Hem zat elektron ne? O şeyle var. O şeyle olmalı. Özümüzden şey etmeli de. Şul geliyen pasobiyolar var çağalara. Ya invalidlere verilen pasobiyolar var. Hem de şöyle kartçıkasına geçmeli. Kartçıkasına geçmeli. İslan vakti barıp şu kartçıkasından pul çıkarıp alası gelirse almalı. Produkt alası gelirse almalı. İslan yerine ulanıp bilmene hak var. Pul götürmek gerek değil. Sonra ay kaçan üyüme oğru girerdi titra oturmam gerek değil. Marda kısluçe. Rozeva Sonagül. 61. yıl. Aktıkları var, kıyısı var. $200 için adamı öldürüp gittiler. Adamın canı demek $200 duruyan eken bizim Türkmenistan'ımızda. O bizim bilenimiz. Bilmediğimiz neyece sana ölüp gidi oturan ayallar var şu mahat. Hakiki. Katı Elkinstad'da şu adamın canı $200 duruyor ama sen $200 bak şu alsın şu $200 ayalı öldürmek nemesine gerek. Yahu. Allah git ha öldürmek ne? Adamlar aç. Olga Çarevna. Şu zatlara var ya da sereden Türkmenistan'da aç. Adamlar aç. $200 şu Türkmenistan'da şunu alan adam için bu dünyanın puludur. Belki ullokan pulur ol. Aç. Açlık neme ettirmiyor. Şimdi ön küleriyal yadınızda olsa ben bir saat yardıma saldım şu mahal şu Suçe'den peydalanıp Aşgabat'ın Yalkıma Ovası var. Şunun doğrusunda bir ova var. Şu Yalkıma Ova'dan köçeye çıkan vaktinde reisten geçip poysun, reistinden geçip o ovaya geçecek. Hazır aydan bu neçenci yılda oldu? 2005. yılda olansa. 2005. yılda. Gelini alıyordular o ovadan.
Men joram şo taýda ýaşaýar, Ýalkymda. Şo случайdan bir gün soň bardym men. Şonda şo aýdyp berdi, şuňaly ağlap näçe özüniň joralaram şo ýerde ekende. Gel o Ýalkymdan gelin alyjylar gidýärler. Şu avtobus, kiçicik avtobus, o ulakan däldi. Şu reýsa baran wagtynda nähili bolýar-da tormuz basylyp maşin ýörenok da atkaz edýär. Bat bilen gel oturan poýz şu şoför biraz azıcık garaşıp onu geçirip son geçmen kıssaklı geçecek oldu uzakrakta deyip şu mahal avtobus duruyor. Onun içinde çağalar vardı, gelinler, dünya gelin kızlar vardı. Hemmesi şahsefli çağalar bezenen yöne şu случай bolanda оказывается şu 2005 yılda adamlar Misirovka'ya alıp oluptur şonda. Poyuz geçip gidiptir de. Şu adamları o yerde değil kalan hiç kim bolanı bir avtobus adam. Ağzından bir 90-70 adama vardıydı. Şu vakti aydanda şu jora. Şu politsiya iş, dinle politsiyalar karınca yalı şu tanem şu kanlı ayalların içinde ellerini sermelep şu şahay seplevi toplaptırlar. Şu politsiya işgärleri o hiç zaten o 2005 yılda. Indi eğer Soyuz dövründe bolan olsa o yere prokuratura işgäri gelince bir politsiya girmezdi. Bir politsiyaların özü oğurluk edipdir şu taýda. Onu Aşgabat hemmen bilýär, ministrlaryň özüň bilýär, prezidentler hem bilýär, yaz onu vystupat edip aýdywan berdi. Bizim ayal kızlarımızın nähili nämesi var bizim yurdumuzda. Bir negri Amerika'da öldürdüler. Bir negri. Nähili? Amerika. Demedi, kara demedi. Nähili adamlar topalan. Bizde her gün näçe adam öyle otur. Sanı yok. Yönü hiç kim istat eden o. Как будто так и надо. Şol öldürülen Afro-Amerikançy var Floyd. Şonuň maşgalasyna 37 milyon Amerikan dollaryny төлediler. Ana. Bizim çağalarımız uçup giden çağaların ölüğü Alat'tan mı Bukhara'dan çıktı. Bizim adamlarımızı graniçadan geçirmediler gidip şu çağaları görmeyene. Özbekistan'dan aydılan bir çağanın ölüğü tapıldı bir yerde diye. Gitmediler. O 27. April'de yadınızda olsa. Hali geçeli tapılman yören çağalar var. Näçe ölenler var. Statistikanı öňler vardı. Misal üçün Soyuz dövründe statistika näme olsa şu bir welaýatda bir zat olsa 24 saatyň içinde nobatçy oturýardy. Nobatçylar ýazýardy. Misal üçün nähili bir случай bir ölüm boldu mu? Nämeden öldü? Nähili oldu? Olaryň hemmesini alıp ertirsin şu prezidente daklat edilýär şolar. Nerede o zatlar? İşlenok häzir. Hiç bir sistema işlenok. Diňe bir sistema işläwdi. Türkmenistanyň baýlygyny sümürmek sistemasy. Dogry aýtdyňyz. Ana şeýle. O halk üçin gelen neme däl ýokary gelen. Ya halk şonu sümürsünler o alanı alan olsun diýip diňe halka bir baskı yapmasalar halkın öz tapıp öz nämeden pullaryny özleri helal tapan pulunu iýmene ruhsat versinler. Bizim halkımız edermene, gururlu, hizmetkar, yine nämişetsem öz yiyecek nanını tapyp bilerdi. Ama şoňam azajyk bir kellesini galdıran olsa, onun kellesine mıncıradıp basıp oturýarlar. Şoň üçin neme dem almana koýanoklar, şuňa alıp boynundan boğup bu näme hawadan dem almana beren oklar. Her taraptan gysýarlar, her taraptan. Mekteplere çağalaryň mektebe bersen hemme zady özüň alyp barmaly otay. Onun kitabından, depterinden başlap o klasyň remontuna çelle her zada pul, her zada pul. Bakçada hem edil şoňal. Döwlet nerede?
Hani bizim neçe yıllap, 30-40 yıllap işlep, devlete öden adzelne, stihini betsve üçün beren tölen naloglarımız neyirde şolar? Önler vardı, taze yıla bir gün qalanda, Soyuz dövründe ne xil olsa, Türkmenistan'a bir yılın nämesinde neçe girdi. Neçe çıktı. Neçe pulam o bir yıla geçiyor. Prihod, расход, остаток şolar отчитываться ediliyordu. Bize hiç kim halkı adam yerine kala miras yalı. Halk o yerde hiçbiri çok. Bu onların ata-enesinin kulları yalı. Ucu basıp başladılar. Ha, inni bizim gepleşimizin devamını, son inni gepleşikte devam ederiz. Bizim devamını, Zoom'un vakti dinini, vakti oturup var ya, şan için hem hazır biz vatandaşlarımız bilen hoşlaşırız, ondan bir gepleşiyor yine de devam ederiz. Yani aydışım biz hem ehli dinanları, gelin aydları hem metni şu adaletli görüşe çağırıyız, yine bir de kayıtlayın. Öz çağlarınızın, öz aktıklarınızın geleceği için, şolan bilim için, şolan bilim olmak için bu görüşe biz sizi çağırıyoruz. Bizden oturmalılar. Bu çürük sistemanı ayırmasak bizim gün... Eneler birinci, benim açacak zaten erkeklerim var. Mert oğlanlarımız, mert erkeklerimiz hem sen var. Yöne. Eneler eğer bir ayağa qalaysa önünde dağ daşlar durmaz. Şonu yadınızdan çıkarmayın. Çağlarımızın geleceği için, aktıklarımızın geleceği için görüşmek zorundayız biz. O bolya onunla evet. Onunla hoşlaşalım. Bolya, sağman oturun. Görüşürüz. Sağ olun. Sağlıkta olun, devam edelim. Bolya, sağ olun. Hayal bizlerimiz hem köpelsin, indi yavaş yavaş köpeliyer, hem Hudaya şükür yine de köpelsin. Bolya, sağ olun. Bolya da sağ olun. Sağ olun.